هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Şotada Hazreti Zekeriya öz Perverdigarına yalvarıp dua etti ve aytti: Perverdigara, maňa öz ýanyndan ferzende salih ata et. Tahqiq sen dualary eşdiýändirsiň. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Pes ferişteler Hazreti Zekeriya'nı qıygırıp ayttılar: Zekeriya da mihrapta namaz okuyup durunmuş. Ey Zekeriya, Allah tebarek ve taala Yahya atly çağa bilen boşluk berýär. Hudaanyň kelemesi bolan Hazreti İsa'ga tasdiq etýän bolup we adamlara seyyid bolup pişwa bolar we özüniň şehwatyna musallat bolup hatynlardan özüni saklayan bolar ve salihinlerden bolup peygamber bolar diýipdir. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. Hazreti Zekeriya aleyhisselam aytdy: Perverdigara, ne tariqy maňa ferzend hasyl bolar we halany ki maňa garrylyk ýetişdi we hatynym da dogurmayan boldy. Allah tebarek we taala aytdy: şu tariqa geň işleri Allah tebarek ve taala istese eder. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Hazreti Zekeriya aleyhisselam aytıptır: Perverdigara, şoň üçin maňa bir alamet we nişana aýlandyr. Allah tebarek ve taala aytıptır: Sen üçin nişany şudur ki 3 günläp adamlar bilen kepleşmersiň, meger eliň bilen ýa başyň bilen işara edip bilersiň. We öz Perverdigaryň zikrini köp et we ertir we ahşam Hudaanyň zikr tesbihi bilen meşgul bol. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Yad et feriştelerin Hazreti Meryem'ge Hudaanyň beren derejelerini beýan edip aýdan wagtyny. Ferişteler aýdypdyrlar: Ey Meryem, tahqiq Allah tebarek ve taala seni ihtiyar etdi ve artıkmaş etti ve seni küfürden ve günah işlerden pak etti ve seni tamamı cahandaki hatınlara artık etti. Ya Meryem kunuti li rabbiki vescudi verta'i ma'ar-raki'in. Ey Meryem, şu nimetlerin şükranasına öz Perverdigaryňa bennelik et ve Hudaga secde et ve Hudaga ruku etýänler bilen ruku et. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Şu mezkur bolan qıssalar senden gayip bolan habarlardır. Biz şonu sana vahy edip bildirdik. Sen Meryem'e terbiyet bermek üçin dawtalap bolup men terbiyet berjek diýenleriň ýanynda ýokdyň. Olar galamlaryny derýaga taşlan wagtynda şolaryň haýsy biriniň kefil bolmalygyny Qur'an bilen biljek bolup, oşolar Qur'andan awwal Meryem'iň hakynda dawa edenlerine
sen yanında yoktun. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Yad et feriştelerin Hazreti Meryem'e aydan vaxtını. Ferişteler ayttılar: Ey Meryem, Allah tebarek ve taala sana buğuşluk berýä özünden bolan kelime bilen, yani bir oğlan bilen ki şonun adı İsa'dır, lakabı Mesih'dir, Meryem'in oğuldur. Ulu merteben eýesi bolar we Hudaýyň mukarrab bolan bendelerinden bolar.